Gön ýöräber sen şunda. Barýan men. E brat sagdan gelýär, sagdan gelýär, şu tarapdan gelýär sesi. Aa, eşitdiň ha? Seýit. Naý bar mı? Arkaýa arkaýa. Bärlerem edilen. Erbet diýdi hala brat. Getir getir ony. Getir. Getir ony. Eneň ami. Eneň ami geldi. Gel brat gel bro gel. Haydi aro. Seyit. Tapar nirde? Tapar nirde? Arkay tapar Seyit'i. Arkay brat ýanyňda. Sağa ýöre, sağa göni ýolga. Gön şundan yrga brat. Hol yzyňdan barýas. Çepe mundan. Çepe beýle. Ýöre Nirä? ýöre ber mundan. Tapar o tarapdan gidelim. Güle. Gitýär gördüň da. Oo, so gyýyk kaçma brat şonda gitýär. Uf ya dedim ben için bilim aldı. Bilin gelýän brat. Eneň ami. E näme üçin şuň çyralaryny ýakaňda? Ýör bu tarapa gitmeli Seyit. Gel bäri Seyit. Ejem bäri bar ýer edilen bu tarap. Gel gel açyk gapylar o bäri o. Şu taýda ýapyk kapy gördüm. Ettim ha baçy. Murat, bäri- koridoryň kynyna. O, o koridor ýörü brat. Bolly ýör bu tarapa. Gön ýörä bro. Seyit. Çepe ödüber, çepe ödüber men bärini orayım. Bärler edilen. Kaç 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 kaç. Gele gele. Gel. Hadi la. İçim. Men kaçara ýerim ýok ara. Sen kaçara ýeriň ýok. Näme üçin gyýgyran bu? Gyýgyrda brat sen gyýgyrmadyň ha kaçar ýerim bolmady diýdi. Öö, näme etdim? Galdym ben şu. Hawa. Näme üçin gyýgyran bu? Gyýgyrmaly brat şonda. Gyýgyrmaly. Gyýgyrsaň näme bolýar? Kaçýa brat sesden gorkýar sesden gorkýar. Sesden gorkýar ol. Gorkmasaň gyýgyr. Sesden gorkýar. Şonuň üçin men gyýgyrdym. Ýöne gyýgyryp ýetişmedim öldüm. Noklandım. Gö gidiyor gön. Ses aldım. O gidiyor gön, gidiyor gyýgyraý gön. Gorkma gyýgyr. Gidiyor gön. Bar gyýgyr. Suat öňünde gyýgyr ber. Öö! Gyýgyr atram. Gyýgyr at. Ha men tutsa gelin. Geçen gapyny gapyny açdym ben öňümde dura geçen gyýgyryp ýetişmedim ha. Men tutarım, men men adamdan tutmaly, men hiç. Ya gerek gerek. Ha. Gördüm Men amma yarrak geçen. tutayım. Sesin gowy gelen ses. Gördüm amma olayın Ses- nara tapar. geçen. Ses Ses- taranokmy? Aa, o sesin gitdi arasında bırak. Gel Seyit Seyit gel sen gyýgyr hadi sen sesin gowy gelýär. Ay öň bärde gelýär bırak gel. Seyit bärde. Çepe. Gönük şundan gidibe. Ecem. Beýle beýle. Garaş garaş. Gyýgyr bu ýerde yani bura. Evet çyrany uçurdun bırak. E, beri gel. Seyit bärde gel. Açdym amma. Seyit gel bärde. Seyit gel bırak. Bärde gyýgyr hadi. Gelen bacı. Şundan sen. Şunda şurada bırak. Gel mundan edenle. Ýöre. Ýöre. Öö. Açamın näme üçin näme ýap ýa. Aa ýörü Seyit agry. Açdym ben ýöre. Ýöre. Öňde agry. Gyýgyr. Şuradan gel Seyit. Ýöre brat. Açyldy. Ýöre. Ýöre ýöre. Ýöre. Çepde brat. Gygyr brat. Ay, Gygyr. Evet. Buradan çık duran eken garaşyp duran. Soň ögülle gygyr brat ögülle. Gel brat, gel. Zayıf ettim. Sesi gitýär saparga sesi gowy däl abi. Men Bokurda. sesim eçen bagan o. Kän gowy. Gygyr Seyit. Geliyor geliyor. Seyit gygyr. Gygyr Seyit. Gygyr. Gygyr gatyrak. Gatyrak gygyr. Seyit gatyrak janrak gygyr. Aý janyň ýokmy? Bar siktir ayda iştaydın onu. Bar. Gorkda gördük ana sesiňde. Korkyan eken yani içinden. Kayıtmadı abi üstüme kayıtmadı. Sesi de o. Jasana lan o. Sesiňde gorkýar da brat. Men sesim barlyk Ya, Men sesim barlyk. Başda sapara gygyr diýip adam diňe aa etdi gygyr etdi. Niye sen? Ya. Öňden ýöre. Nele şundan ýöre. La, sen. Anam gel gel. Ştaýda eken gel. Ýöre. Ýöre. Hüpülü atla. Gygyr brat. Eyvah. Öh. Gatyrak gygyr. Kıygırmasan var. Ga gyýyrmasa git giden bırak gyýyrmady gaty gaty gyýyrmady. Resmi diýär. Güzel kıyırdım. Başını, başını kıyırdım. Son, son damağımı hak ettiler. Dur dur. Şu çöp dur kakka gyranda var ha. Soň aýtdym näme? Kä gowy gelmedi näme sesin bırak indi gowja gyýyr. 88 lerle eşeğini yerine etmedik kay. Şu babaýyň gezýän ýerinde öyle brat edilmedikler köp.